gençler, Diri Sözler adlı gepleşimize hoş geldiniz. Bugünkü gepleşimize yine de İsa Mesih'in kim olduğu barada görün ederiz. İsa Mesih hakikaten kim olupdur diyen sorağa mukaddes kitaptan cevap vermek isteyen. Geçen gepleşimizde de biz görün ettik biraz. İsa öz şagirdlerinden soradı. Adamlar beni kim deyip fikir ediyorlar? Kim deyip aydiyalar men barada? Şonda şagirdleri deydi. Sen Yahya suda çümdürücü, kimdir biri sana İrmiya diyer, kimdir biri sana İlyas peygamber diyer, kimdir biri köne peygamberlerin biri qaydıp gelipdir. Her kim bir zat diye. Onda İsa Petrus'tan soradı. Siz bana kim deyip aydiyanız? Petrus ona deydi. Sen diri Hudayın oğlu Mesih'sin. Bu nähili acayip şahsı köpçülük halk İsa Mesih'e peygamberden büyük baha vermeyediler. Onların eşidenlere akıllarının yettiği düşünceleri dine şol yerde çekleniyedi. İsa da beyleki peygamberlerin biridir. Ondan artık değildir. Ama İsa Mesih'e yakın bolup onu gece gündüz bilerekte onun bilen vakt geçirip onu tanan adamlar, onların biri de Petrus, onun yalı adamlar gatıken, onun şahitlerinin hemmesi de şahsan İsa Mesih'i tanıdılar. Petrus onun peygamberden büyük olduğunu, diri Hudayın oğlu Mesih olduğunu, halaskar olduğunu görüyor. Bu sır aslında buna İsa neme diye bu sırdır. İsa Mesih'in hakikaten kim olduğunu bilmek bu gizli olan bir sırdır. Ama bu sır Petrus'a ayan oldu. Bunu da insan ayan etmedi. Gökteki diri Huday bu sırrı Petrus'a ayan etti. Ve Petrus gözündeki bu perde ayrılandan son İsa Mesih'in kimliğini görüp bildi. Görüp bildi ve yüreği bilen iman etti ve İsa Mesih'in diri Hudayın oğlu Mesih'liğini ağzı bilen ikrar etti. Qadırlı ildeşler, İsa Mesih hakikatten kim bolupdur? İsa Mesih'in kimliğini bilmek için biz hükman, Tevrat, Zebur, İncil kitaplarını okamalıdırız. Çünkü İsa Mesih'in kimliğini ayan ediyen hakikatlar, bize görkeziyen hakikatlar, gizli olan sırlar dine bu kitaplarda ayan ediliyor. Bu kitapların sahipalarında biz İsa'nın kim olduğunu, nähili doğulandığını, nähili yaşandığını, nähili alamatlar, mucizalar görkezendigini, nähili tağlimatlar berendigini dine bu kitapların diri sözlerinde bu hakikatları görüp biliyiz. Ve dine bu sözler arkalı bize de İsa Mesih'in kimliği ayan oluyor. Hudayın mukaddes ruhu bizim gözlerimizi açıyor ve biz İsa Mesih'i tanıyaz. Tanamalısı yalı tanıyaz. Gelin hazır yine de kebir ayetleri seyredelim. İsa Mesih peygamberden ulu mu? Matta'nın hoş havarı 28. babın 18. ayetinde İsa hem onların yanına gelip gökte yerde ahli ıhtiyar bana berildi diye. Seyredin. İsa beyle batırgaylık bilen, gucur gayrat bilen, beyle güçlü sözleri nähili ulanıp bildi. İsa özüne hakikatten de bu ihtiyar berilmedik olsa nädip bunu aydıp bildi? Diyelim ki ahli peygamberlerde de köne ahte öz boluşlu ihtiyarları bolupdur. Olar Hudayın sözünü batırgaylık bilen vagiz eden peygamberler var. Käbir peygamberler mucizalar görkezde. Käbir peygamberlerin üstü bilen Huday köp alamatlar görkezde. Ama İsa mengzeşi yoktur. Geçmişte de, hazırki dövrüde de, gelecekte de İsa yalısı yoktur. Peygamberlerin hiçbiri köne ahte gökte ve yerde ahli ihtiyar bana berildi deyip aydıp bilmedi. Elbette hazıren bunu aydıp bilen adamlar vardır. Ama seyredin, bu dünyada alalım, en güçlü bir büyük yurdun padişası diyelim. Dünyada en büyük yurdun
padşası da yerde ähli ıhtiyar maňa berildi diýip hasap edip bilýär. Emma bu da beýle däl. Çünki yerde başga hile gapma garşylyk güýçler de bar. Bir adam ya bir yurt, bir döwlet bütün yer ýüzünde ähli ıhtiyar maňa berildi diýip aýdyp bilmeýär. Dünýäniň padşalary muny aýdyp bilmeýär. Gökdäki ıhtiyar barada gürrüňde etmek gerek däl. Emma İsa Mesih bu sözü aýtmak bilen gaty bir adamyň pikirini oýandyrjy, köp adamları, düşünmeyen adamları gaharlandırıcı bir zatlar aýdýar. Gökte ve yerde ähli ıhtiyar maňa berildi. Bunu eşiden adamlar hakykatdan da gaharlanan adamlar boldu. İsa'ny öldürenler şolardan da. Emma İsa aýdyşy ýaly hakykatdan gökte yerde ähli ıhtiyar ona berildimi? Eger de biz doluluğuna Hudaýyň kitabyny, İncil kitabı okasak, onda hakykatdanam ähli ıhtiyaryň Rabbimiz İsa Mesih'e berilendigini, diňe bir bu yerde däl, gökte de, yerde de ähli ıhtiyar ona berilendigini biz görüp bilýäs. Çünkü bu hakykatdyr. İsa bu ıhtiyarı Hudaýdan aldı. İsa'da bu ıhtiyar bar. Diýmek, İsa yönekey peygamberlerden beýikdir. İsa diňe bir peygamber däldir. Ol diri Hudaýyň ogly Mesihdir. Onun doğuluşu da täsindi. Hiç bir adam yer yüzünde İsa ýaly doğulmadı. Ähli doğulan peygamberler, padşalar, imperatorlar, bütün dünýäde ıhtiyarı bar olan adamlar, yönekey adamlar, olaryň ählisi erkek bilen ayal arasında gatnaşykdan ayal göwreli bolup çağa doğurdu. Emma İsa Mesih dünýäde täsin bir şahsiýetdir. Ol Hudaýyň ruhu arkaly entek durmuşa çykmadyk päk gyzdan göwreli bolup dünýä indi. Şonuň üçin Hudaýyň ogly diýen wagtynda İsa'nyň fiziki atasy ýokdy. Fiziki kakasy ýokdy İsa'nyň. İsa'nın atası gökteki Hudaýdyr. Ve İsa'nın doğuluşu täsin hiç kime mengzetmek mümkin değil. Çünkü onun ýaly dünya inen adam geçmişte de häzirem gelecekte de bolmaz. Şonuň üçin İsa aýdýar, ähli ıhtiyar gökte ve yerde maňa berildi. Bu nähili biýik zat, nähili güýçli zat. Yine de seredin. Köne ähde Hudaý özünü ençeme gezek dürlü yollar bilen ayan etdi. Musa peygamberi ayan etdi, başka peygamberlere özünü ayan etdi. Şol ayan eden wagtynda Hudaý özünün belli bir wagtda islan yerinde bolup bilýändigini aýdýar. Men islan wagtymda häzir meniň ýanymda Hudaý, Hudaý islan wagtynda sizin ýanyňyzda da belli bir wagtyň özünde bolup bilýär. Başka hiç kim bu dünýäde belli bir wagtda islan yerinde bolup bilmeýär. Hatta şeytanam bu soragda çäklendirilendir. Şeytan hem islan wagtynda islan yerde bolup bilýän ruh däldir. Emma Hudaý islan yerinde häzir islan wagtynda şu minutda şu sekundda meniň ýanymda, häzir meni eşidip meni görýän sizin ýanyňyzda da Hudaý şol bir wagtyň özünde sizin ýanyňyzdadyr. Diýmek, Hudaý ähli yerde bir wagtyň özünde bolup bilýän Hudaý. Seredin, İsa Mesih'e de bu häsiýet, bu mümkinçilik İsa Mesih'te berilen. İsa Mesih şeýle diýär, Mattanyň hoş hawary 18. babyň 19. 20. ayatlarında İsa şeýle diýär. Yine size şunu aýdýaryn. Eger araňyzdan iki adam islendik zady dilemek üçin bir ılalaşyga gelse, gökteki atam dilekleri bitirer. Meniň adym bilen iki ýa-da üç adam üýüşse, men hem olaryň arasında bolarym. Meniň adym bilen ılalaşyp, İsa Mesih'in adı bilen Hudaýa doga etmek üçin iki ya üç adam biri bilen ılalaşyp, şu taýda meniň ýanymda ya da sizin ýanyňyzda dünýäniň haýsy burçunda bolsun,
2 ya 3 adam İsa'nın adı hatırasına dile etmek için bir yere toplanan vaktinde İsa diye men hem onların arasında bolarım. Nedip İsa belli bir vaktin içinde dünyada milyonlarca adamlar İsa Mesih'in adı bilen hazır şu minutun, şu sekundun içinde İsa Mesih'e dile eden adamlar var. Doğru değil mi? Ähli adamlar bir vaktin özünde diz çöküp İsa Mesih'in adını dile eden vaktinde İsa nedip onların ählisinin yanında şol bir vaktin özünde bolup biliye. Bunu dine Huday edip biliye. İsa diye men 2 ya 3 adam menin adım bilen bir yere toplanışıp dile etmeye duran vaktinde menem onların arasında bolarım. İsa'nın dine yönekey bir peygamber däldigini biz şu taydan görüp bilýäs. İsa'nın peygamberden uluduğunu, onun hudaylık häsiýetiniň barlygını biz onun aydan sözlerinden, onun eden işlerinden, onun yaşayışından, onun beren taglimatlarından görüp bilýäris. Seriden yine näme zatlar bar. Atanın ölüleri direldişi ýaly, oğul da islen adamını direlder. Ata hiç kimin üstünden hüküm çıkaryan däldir. Ol ähli kazylygy oğla tavşyrandyr. Şeýlekde ata hormat goýýanlar oğla da hormat goýmalydyrlar. Oğla hormat goýmayan adam onu iýberen ata da hormat goýýan däldir. Hakykatdan hem meniň sözlerimi diňläp meni iýberene iman eden adam ebedi ýaşaýşy eýe bolýandyr. Onun üstünden hüküm çıkarılmaz. Yine bu da İsa'nın aydan sözleri, İsa'nın ağzından çıkan sözler. Seyredin. Atanın ölüleri direldişi ýaly, oğul da islen adamını direlder. Adamı ölümden direltmek bu Hudaýyň işidir. Hiçbir insan, hiç haçan adamzat tarihinde hiçbir adamı ölümden direldip bilmedi. Emma İsa bu zady etdi. İsa dine fiziki taýdan däl. Ol fiziki taýdan da Lazarus'u direltdi. Ol köp ölüleri direltdi. Fiziki ölen adamları ölümden direlden İsa. Bunu İsa'nın bu eden mucizalaryny hiç kim inkar edip bilmeýär. Ölümden direltmek güýji İsa'da bar boldugyny köp adamlar bilýärler. Bu güç dine Hudaýa ayan olan güç. Emma İsa'da da bu güç bardı. Şoň üçin İsa diri Hudaýyň ogly bizim aramıza adam keşbine girip geldi. Onda ol dine bir adam bilen boldugy bilen çäklenmen onda Hudaýlyk häsiýeti de bardı. İsa'nın eden mucizalaryna seredin. İslen adamını İsa islen wagty direldip bilýär. Dine bir fiziki ölümden direltmegem däl. İsa ahiret gününde islen adamını ölümden direldi. Yaşayış bermek İsa'nın elindedir. İsa seredin yine näme diýe? Dine bir ölülerden direltmek däl. Ona ähli kazylyk da oğla tavşyryldy. Kazı diýmek bütün dünýäni ölülerin ve dirilerin üstünden hüküm çıkarıp bilecek kazylyk hem oğla berildi. İsa ölümden direlden nädip adamları fizik taýdan ölümden direltdi. O nädip ýol geljekde yine adamları direldip olary baky ýaşadyp biljek ygtyýary bar. Çünkü İsa Mesih'in özü ölümden direldi. Adamlar hiç haçan adamı ölümden direlip bilmez. Adam hiç haçan özünü ölümden direlip bilmez. Emma İsa ölümden direldi, ol isteyen adamını hem direlip bilýär. Bunun üstüne yine de İsa Mesih'e kazylyk olmak ygtyýar berildi. Bu nähili büyük zat. Köp dinlerde hatta İsa Mesih'in Hudaýyň oğlu olduğuna iman etmeyen dinlerde de İsa Mesih'in ahiret gününde bütün adamzady yeryüzüne hüküm etjek hükümdar ýaly ahirette gökten İsa'nın geljegine iman edýärler. Näme üçin? Sebäbi ol hakykatdan geler. Näme üçin geler dünýäge? Sebäbi ona kazylyk etmek ygtyýar da berilendir. Kazylyk etmek diýmek
Qazı isteyen adamına isteyen hükümünü çıkarıp biliye. İsa da şeyle diye. Bana bu qazılık verildi. İsa ölüm mü yaşayış mı? Kimi cennete kimi dövzaha iyi vermek ihtiyarı da İsa'nın elindedir. Demek İsa yönekey adamdan ya da yönekey peygamberden has beyiktir. Peygamberlerin hiçbirine beyle ihtiyar verilmedi. Yine de devam ettiriyaz. Seyredin, oğla hormat koyan adam gökteki atamıza da, ata Hudaya da hormat koyandır. Oğlu dinleyen adamlar gökteki Hudayı da dinleyendirler. Menin sözlerimi dinlep, meni iyi verene iman eden adamın ebedi yaşayışı bolyandır. Onun üstünden hüküm çıkarılmaz. Bu Rabbimizin aydan sözleri. Bu sözleri yönekey peygamber aydıp bildi mi? Yok. Bu sözleri yönekey adamlar aydıp biler mi? Aydıp bilmez. Yine de devam ettiriyaz. Yahya'nın Hoş Havar'nın 5. babının 21. 27. ayetlarında. Çünkü atanın yaşayış bir bilişi yalı, oğlu da yaşayış vermek ihtiyarını berdi. Onun insan oğluduğu sebepli, ona qazılık etmek ihtiyarını da berdi. Ahli Hudaya degişli olan hasiyetler, bu ayetlerin üstü bilen biz İsa Mesih'te bar olduğunu görüyoruz. Demek İsa Mesih peygamberden uludur. İsa Mesih'in kudratları, mucizaları, onun eden zatları hiçbir yönekey adamın edip bilecek zatlarından değildir. Yönekey adamların, yönekey peygamberlerin güçleri çeklenendi. Olar belli bir çağın daşına çıkıp bilmezdiler. Olar hemişe peygamber demek, Hudaydan gelen havarı, Hudaydan gelen havarı halka yetiryen bir adam bolýar. Onun bar rolu şol bilen çeklenýär. Huday şeyle deydi, Huday beyle deydi deyip peygamberler Hudayın adı bilen gürlen adamlar. Huday eşidip halka yetiren adamlar. Havarçı demek manada. Emma İsa bu ayetlerde özü arada şayatlık eden vaktinde dine bir havarçı değil. Ol ondan büyük olan köp zatlar aydiya. Yerde gökte ahli ihtiyar mana berildi. İsa Mesih'e İslen vakti, İslen yerimde, şol bir vaktin özünde dünyanın dürlü künceklerinde bolup bilyenligini aydiya. Bu da Hudaya degişli olan hasiyettir. Yine de İsa Mesih, men ölümden diriltmek ve bütün dünyaya qazılık etmek ihtiyarı da İsa Mesih'e berildi. İsa Mesih näme diye? Menin sözlerimi eşidip dinlep, meni iyi verene iman eden adamlar ebedi yaşarlar. Olar hüküm edilmez. Eyyem kimin nereye gidecekligini bu ayetlerin üstü bilen İsa Mesih aydiya. Menin sözlerimi eşidip dinleyenler ve meni iyi veren atama iman edenler, onların ebedi yaşayışı eyyem bardır. Onların üstünden hüküm çıkarılmaz. Yine hayran kaldıryan zat, İsa Mesih yaşayış vermek ihtiyarı ve qazılık etmek ihtiyarı bana verildi diye. İsa Mesih hazır bizim dövrümüzde de bu aydiyan zatları bizim durmuşumuzda, bizim yaşayışımızda, her günkü durmuşta ayan bolyan zatları. Ölü adamları diriltip bilyen İsa Mesih'tir. Ruhu ölü adamları diriltip bilyen İsa Mesih'tir. Bütün umidini, bütün geleceğine bolan umidini yitiren, günah bilen hapalanan, ruhu taydan ölü olan adamları günahlarından azad edip, onları temizlep, onları arassalap, onları taze yaradılış edip, onlara yaşayış berýän İsa hazırem diridir. Men şol adamların biridim. Men yüzlerce adamların durmuşunun ütkenligini gördüm. Kitapta yazılan, kim Mesih'te olsa, ol taze yaradılıştır. Demek, köne adam ölü adam. Ruhu ölü olan adam ölüdür.
Ama ruhu direlen adam täze adamdır, täze yaradılıştır. İsa Mesih'te täze yaradılış alan adamların biri mendirin. Men günahlarımın içinde ölüdüm. Günahların kulçuluğunda yaşayardım. İsa Mesih bana ayan olan vaktinde men ona iman ettim. İsa Mesih hakikattan da bana täze yaşayışı berdi. Ol meni temizledi, ol meni arastaladı. Ol menin durmuşumu entegem temizleye ve arastalaya. Ol bana meni içki dünyamda täze adam edip yarattı. Menin içimde täze adam döredi. Köne batır İsa Mesih bilen haça çüylenip öldü. Täze batır menin içimde yaşaya. Demek İsa Mesih hazırem yaşayış berip bilyen, günahları bağışlap bilyen, adamı täzeden dikeldip bilyen güç onda bardır. Zina bilen hapalanan, serhoşluk bilen şerab içip özünü şeyli derecede düşkün yağdaya getiren adamlar, günah bilen, ähli günahlar bilen zayalanan adamları Huday täzeden direldip, onları täze yaşayış berip bilyenliğini men gözüm bilen görýän. Adamların durmuşunun ütkenliğini görýän. Seredin beyle ütkeşikligi, dine kudratı gücü bar olan, yerde gökte ähli ıhtiyarı bar olan, yaşayışı berip bilyen, isteyen adamını direldip bilyen, isteyen yerinde, isteyen vakti, yağdayı, durmuşu, adamın içki dünyasını ütkedip bilyen Mesih İsa dine edip bilye. Ol hazirem diridir. Qadırlı ildeşim, menin aydayan sözlerim bu şayatlıktır. Emma sen İsa Mesih'in kimligini görmek için mukaddes ruha, Hudaýyň ruhuna mätäçlik çekersin. Hudaýyň ruhu senin yanındadır. İsa Mesih senin yanında, häzirin özünde senin yanındadır. Ol sana yaşayış bermek isleýär. Meni görýän adamlar dürlü hili ýagdaýdadyr. Belki kimdir birine günahlarına tövbe etmek gerektir. Kimdir biri İsa Mesih barada ilki birinci gezek eşidýändir. Kimdir biri käbir günahlardan arasala bilmän ejir çekýändir. Käbir adamlar belki gatnaşyk problemalarında, maşgalasyndaky problemalar bilen dize çöküp umytsız çykgynsyz ýagdaýdadyr. Emma Mesih İsa beýikdir. Senin problemaň nähili uly bolsa da ol problemalaryňdan beýikdir. Reb İsa Mesih ähli zady täzeden yaradyp bilýän güýje eýedir. Ol senin ýagdaýyňy, ol senin içki dünýäňi, ol senin özüňi umuman bütünläi seni täzeden yaradyp, täzeden döredip bilýär. Ona iman et, ol diridir. Onda ähli ıhtiyar ondadır. Günahların içinde ölümden soň näme bolaraka? Ölsem nirä giderken? Yaşayış barmyka? Diýip belki ejir çekip bu soralar seni gynnaýan bolmagy mümkin. İsa Mesih näme diýär? Direltmek, yaşayış bermek, ebedi yaşayışı bermek menin elimdedir. Bu ıhtiyar maňa berildi diýär. Onda İsa Mesih'in ýanyna gel. Köp adamlar bu gece gündüzde ervet ruhlardan ejir çekýän adamlar bar. Ruhlar İsa Mesih, ervet ruhlar gijesine yatıp bilmeyen, kara basan adamlar bar. Käbir adamları ölülerin ruhları, ervet düýüşler helakçilik edýän adamlar bar. Bularyň netijesinde uklap bilmeyen, ejir çekýän, korkuda ýaşaýan, zınjyrlar bilen bagly bolan adamlar bar. İsa Mesih'in adyny eşiden wagtynda jynlar olar sandıraşıp korkuyalar. İsa Mesih'in adyny eşiden wagtynda hiç bir ervet ruh geliben bilmez, yakınlaşıban bilmez. Çünkü onda kudret vardır. İsa Mesih'te güç vardır. Bütün tevigat onun aydınlarına kulak asya. Jynlar, ervet şeytanın ruhları da onun adynyň eşiden wagtynda yok olup kaçarlar. Şunun için beýle ýagdaýdaky oturan adamlar İsa Mesih'in adyny çağırın. Her sapar size ervet ruhlar korkuzan wagtynda İsa Mesih'in adyny çağırın. İsa Mesih'in adyny çağıran wagtynızda size hiçbir ervetlik yakınlaşmaz. Mesih İsa iman edin. Ol diri Hudaýdyň ogludur. Ol
Hudaýlyk keşpe eýe bolan biridir. Peygamberden uludur. Diňe peygamberdir diýip inanýan bolsaňyz, onda sizin inamyňyz halas edici iman däldir. Bu iman bilen siz cennete düşmersiňiz. Mesih İsa'nın peygamberden ulu, diri Hudaýyň ogly boldugyna iman edin. Goý ol sizi halas etsin ve bereketlesin. Amin.